Şu video durmuşda kıyınçılık görýän adamlara değişli. Sonra sen dinlen, adam öz problemasini öz günahkar. Eğer ben şunu da kadat edecek size. Seret bir adam oturuyor, krediye ay durmuş kıyın, ne bir taraf kıyın. Allah Teala ne mi diye sebep dördüm. Bir sebep döretmeseniz bolmuyor. Oturup ol bu zat kıyın, o zat kıyın, bu zat kıyın diyseniz durmuş hiç açanam qoğlanmaya. Meselem dinleyin. Garip adam elmede ama durmuşunda men garip yönü baylamı sünnen bay şun yalak diye. Yine bir adam deyin. Garip adam eğer şu fikrini yütközse meselem inşallah menadır bayar. Ger onu yerden turup prost 30 gün içinde. 30 gün içinde. Men bayar. Men bayar. Men bay. Menem Camry'm var da Mercedes'im var. Dinle bar hukumuna pikretse ahir yoğu inşallah bayar şol adam. Yeni bir adam aytıp geçeyim. Adamın öz günahkar yankı garipliğine sebebi şol öz düşüncesini ütköt desi giren o. Ve şonu ütkötmek katı ağır değil. Neyem için ağır değil sebebi? Kaptanındaki akruşayışlar yani komşuları, izahatları şon yalak pikirde. Ve hemmedat ağırdı pikir diye. Şonun için şu videonu düşünen adama hava düşünmeyen adam yine bir adam başladı bu hate plan deyip başladı. Yine bir adam aytayın. Men siz yalak abışna adam. Şu an benim ütköşük yerim yok. Durmuşta çüşe çöplep şu dereceye ettik de menin durmuşumun kıyınçılığını öz düşmanımı da sabit vermerini dilemerim. Şunun için neyem ortada men garipliğim gördüm, ortalığım gördüm ve baylığım gördüm. Şunun için kak muallim hükümünde, kak şahit, nastavnik hükümünde aydiyanat size. Prosto garipliğin günahı adamın özünde. Ve şunu şu kitaplarda subut ediyor. Думай богатей, подсознание может все, несы, şu üç kitaplar именно subut ediyor. Eğer de sizin komentarda yazarsanız neyme sonra verip bilirsiniz mesela. Neyem şundan men garip. Şunu yapıp. Neyem şundan men pulum yok. Neyem şundan men iş koyuyor. Şu atları neyle sorularına bağırsa komentarda belirtmek için ben şuna sorularına cevap indiki videolarda verip geçerim inşallah. Esselamu aleyküm. Seyredin ben şuna Varşava'da şu soğun bakası 2,5 dolar başta $2 diyorlar ortalama hata için $2 şuna fikir ederim. Türkmenistan'a taşar yolda geliyorlar şu $2 emin 7 da boş $2 şu soğuyla şunu alacak küçük şüşede samsak mı men $2 Türkmenistan'a bilen mıdır döner kebabı yiyen mantı yiyen planı yiyen şol deňeşdirmäňiz men şol günne $2 men günne $200 gazanýanda düşäňiz onda men üçin şol $2 näme? Öňüňiz pikir görüň. Men üçin şol $2 näme bolup geçer? Hiç bildirtmeýän zat bolup geçer. Ýene belläp geçeýin. Haçanda siz juýuňyzdan meselem $20 gaçyrsaňyz, ýöne siz $2000 gazansaňyz, şo $20 siz gynanarsınızmı? Men pikirimçe yok. Yine bir soru. Haçana siz ayda $20,000 kazansanız, arasa girdiçi. Cüyünüzden $200 kaçtı. Ya biri size ağladı. Şuna gynanarsınız mı? İnni menin aytjaklarymyzy düşünýärsiňiz dep ümit edýän. Şoň üçin köpüsi üçin $2 şol uly pul. Ýöne men üçin şol uly pul däl sebäp men $200 günne gazanýan. Meselem $200'dan köpürek kazanýan ýöne manetine düşünýärsiňiz dep ümit edýän. Kim şu video manetine düşünýän bolsa komentarda düşündüm dep berlersiňiz ýa-da plus goýup berlersiňiz. Dün bir psikolog bilen görüşdim de. Şu psikolog näme diýär da meselem подписчигim bar, просмотрым az. Meselem adamlar şoňa söýdýär. Olong pikir diýär. Näme üçin şoňa просмотры az, просмотры ay goýdal. Özüňe hyt edýäňde de özüňe. İstese görýär şonu adam. İslemese gören o. Meselem
prosmotr köpeltmek üçin TikTok'ta ya da Instagram'da birinin üstünden gülmelmiş. Şan ýöne men bu terbiýem dälle. 10 ýylyk. 34 ýaşlykda. Şoň üçin 1000 prosmotr bolsun, 2000 prosmotr bolsun. Men prosta açan telefonu düşürýän gelýän kelledäki pikirleri we şoňa görä ýazýanlar. Näme biznes haýsy tema barada özüňiz meselem durmuşyň barada aýdyp ber ýa-da plany biznesini nädip başlamaly. Şu temalara kommentarda belläp geçin. Men şoňa görä indiki TikToklary netibeden düşürürüm. Janyňyz sag bolsun, görüşmek bolsun. Assalamu aleykum. Onlar pikir edýärim da şu Bitcoin sen konkretno pulludyr şu baýdyr. Na samym деле tamamen çet näme üçin durdy, nädip durdy? Men üniversitetde okap görkem şuňa gowy giyinmek gymmat bir kadar ödýädim. Ondan soň etip bolsa diýdim, şuňa brend durdy. Emme eşikler kaçtratı bit stili owadan ýöne baha famatly. Meselem şu kostyum koýnak balak kowuşem belady bilen $250 düşýärdi. $250 качествосы бит, качествосы массимо дучи. Diyecek bilen dadım. Şol käbirine belki de $100 gymmatdyr. Ýöne şuma $250 baha şu $250. Näme komplekt. Şuňa полностью komplekt. Ýewropa üçin ýa-da Orset üçin elýeterli baha dip hataplanýar. Ardan näme ýöne elýeterli baha dip hataplanýar. Siz özüňiz näme pikir edýäňiz? $250. Kostyum, koýnak, galstuk, kovuş, polnosy. $250 baha. Gymmatmy ýa gymmat dälmi? Şonu kommentarda belläp geçin.